Murga Jewdaly ülkenin melesuli deryasy. Käýerde joşup akýan, käýerde bolsa uzak ýoldan aryp gelen ýolagçy deýin çala baş atýan gadymy deryamyz. Ine şu ýerde Oştbent defasyny Murga derya hökmünde ýaşamagyny betelýär. Soňra ol ençeme ýaplara bölünip, ençeme hojalykyň ekin meýdanlaryna tarap öz ýoluny dowam etdirýär. Sakadan bölünip gaýdan ýapylan birine samsyk ýap diýilýär. Ýabyň ugruny serip suw bilen ugurda şöreberseň, Murga raýonynyň koýup işpadyna kalgozyna gelersiň. Biziň şu filmimizden şu hojalygyň adamlary barada. Her hojalygyň öz taryhy bar. Adam ykballary, işleri, durmuşlary şol taryhy düzýär. Muhammed Ümmedow, Nuri Akmuradow, Paçagul Baýjaýew, Şady Annegelliýew. Bu ýaşlylar öz kalgozlarynyň dürli ýyllaryny oňat bilýärler. Olaň her biriniň gurrumy kalgozyň taryhynyň bir bölegi. 27-28 ýyllarda şereket bolup başladyk. Şu an hojalyk birip kultivasiýa alıp keýdip başladyk. Ondan 29-njy ýylda kalwada arda berdik. Şu wagtlar Paris Kommuna kalwada diýip at berilen Kılıçly Orazowň soň başlygy boldy şu wagtlar. Başlygy şu. Ondan biz arda kabul etdiler. Ondan arda kabul edenlerden soň malyňyzy ortaga goýmalydylar. Mahallamızdan bir 3 tane at araba yokul bir cüp. Ay kardeşim ýaly nemelerimizi ortaga koydu. Türkmen künnesi de adam var olurum. Yokudun arabanın avdalarına senin ortaga koydu. Öküzülen almış barliyatta. Öküzülen almış. Ana şoňgulen ondan kalwada birikdik, ondan kalwada ýygnanyp göçüp geldik şu taý. Ana şeýdim onuň şu başlaşymyz esasy ekinlerden parta bile buğday vardı şu wagtda. Yaman buğday kâne kerdikdi. Ýöne gaty kâre erler bolandan buğdaýdan ören köp parçalar alınýardy. Ýöne patan oýullarda patany bu atkylar ýalar gaty jan edip diýmek şu ýanwar aýynda biz patan köreklerini garyn aşağından alýanmydan bilýänmen. O wagtlar ilk başlarında şereket wagtlary komsomol komitetinde bolup işledim. Soňra brigadir boldum şu garyn aşağından atdan parta ýygdyrardyk. Garyn aşağından büyüdü partanın ýaşa. Ýene muray kom vardy şu wagtlar. Ana şonuň bilen ondan gelip şu derejäge ýetdigini kalwa soňky döwürlerde ýösdi. Owada hemme kişi kalwada birikdi. Paris Kommuna kalwady raýonyna daýy owlusyny boýunça da şu wagtlar Paris Kommuna ýokardy. Sebäbi biz 1 kilogram parta yarım kilogram buğday verdik şondan. 1 kilogram parta yarım kilo buğday verip şu partanı garyn aşağından çöplediýän. Traktörüňiz adymyz barmy? Traktörümüz vardı. Şu wagtda ilki gelenler Hayır, eline verildi şu traktör. İlkinci verilen hayır, eline verildi. 28-nji ýylda şol jalgyş men bolsam Parzon diýen bir kiçik traktör. Ana şu traktörden men atadan martym getiren bir ors şonu. Orsawlaryny getirip sürüp gelen. Ýöne soň ol orsawlary şoňa ýöwredip, ondan şu atadan martym sürdi şu traktör. Nura. Şonu şu kalhoza girmesek ol kaçkalan hozar koran boldum ya. Hemmesi birden kalhoz boldum. İki yaka olaram soň birikdi. Bizde kan on geldiler mi? Soň geldilerken kalan boldy geçmedik, tat boldy kalhoza girjekler. Yaştırdan öz başına çağsın yerekdiler de kalhoza koşulmam. 2 ýyl 3 ýyl. Olam soňundan kalhoza. Olam soňundan soň göçüp gitdiler da girmezek ondan başga ýere göçüp gitdi men onu bilýän. Suw ýoksa diýär bu Ne olmasa göç gitmese su yok. Eyleki yok. Böyle nereye gittin? Alt etmesek.
Ana şu traktör sürüşün vardı. Traktörün ilki 38. yılda traktör okudum. Okudum Ölbeyen'e alaydılar. Onun beyeninde de balık geldim. 47. yılda geldim de sitede traktör sürdüm. İlki Rutköy'le aylanıyordu. Bir yıl sitede traktör sürdüm. Onun nasıl yapırdat elli. Natam Rutköy'le aylanıyor. Onun posta açıp dayarleşte yazıldım. Şunda köp verdim. Asonuna bir rındırıl traktörler çıktı. Alta değil böyle ki ulan patyaşkam etmeler, dağdım etmeler. Edil hazır ki volga mineni alayım. Bunlar katı gruplu yol yapılar. Yine sürüm için, yine zanım için hazır ki o. Yönküler, bunlar sabalına yönküler patyaşk etmeli bir adama. Evet. Muhammed Aslan hemen yaptı. Genel kalhor oruşukta baylardan koyunları kalhorlar alıp münglep, 5 münglep verenler 33 yaşımdadım ağam. Sen okap moğlu olmasın yor koyuna gidelim koyuna gidip 6-7 yıl çoluk var gezdim. Ondan sonra uyanına alırlar, uyandan gelem yeni şu kârim sokum bilen, çöl bilen, şu koyun bilen yani edir şu gepleşmeler, gepleşmeler olsun ehli hüyâsiyeden yengse çıkını göredim dağını yani ben. Özüm görmem gaydan oyar. Men şu mahallasılıkta näme sorarsan son näme koşa gelýän, näme kullanmaly, näme qarqmaly. Şoň ähli hareketlerini men gaty öwretip biljekde kim sorarsa mahallasılık bilemek ýa-da. Men düýe bilen, sagyr bilen, at bilen işim ýok. Ýöne şu koyun bilen. Şondan pensiýa çykdym ha kalhor arasında kalhormuzun kowu ýagdaýlaryna, kowu derejelerini, halkymyzyň paragaçylygyny söýenip, pensiýa alyp 120 manatdan pensiýa berýär döwletimiz. Şeýdem gelip ýörni. Kalhor pensiýerleri ököleden o. Ýok, ay kalhorda näme işläperen çağalamyz var, işlänse hakyny alýar, biz özümiz işlän otamy öz hakymyzy özümiz dogry berdiler. Bize başka rayondan başka kalhordan ýagdaý, öz kalhordan ýagdaýa gaty gowy mena hiç hili narda del. İslam'ın bizim kalhorumuzun ýagdaýy has sebepler gowulaşdy. İslam onun rahmet ahmet. Hemmenin işinde maşinam var, aglawasynyň işinde motorum var, malym var ýatagynda, pulum var ýatagynda, köp paýla ödedi bizim kalhorumuz. Soňky döwürde ösüşler ören köp ulu ösüşlere başlandy. Kalhorun ýagdaýynyň hiç nalary allar. Häzir kitdir şu wagtda döwründe de işin gidişi ýerbetdäl. Geçen ýyl oňa plan oňa dowally, ýani geçen ýyl öňkü ýyl käl hasyl bolmasa da şu ýyl tamam diýär, belki öňkü ýyllardan hem gowy bolar diýen tawa bilen ýapyşýar. Dogry aýdýan. Ýaşyly köp tawa bolan, gowy urumlar berdiňiz, taryhyňyzy ýatladyňyz. Biz size berk can sağlyk. Gowy diýen jalsarlyk edýär köp tawa. 1927-nji ýylda Mar şäher raýkolhoz bürosynyň karary bilen Samsykyap obasyna kalhoz öredilýär. Şo ýyl kalhozda bary 33 hojalyk bolup, 11 sentner paýta, 10 sentner hem dän alýarlar. Bu zatlar ýaşylar häl işini ýatlýarlar. Soňra ýyldan geçmegi bilen kalhozlar ulalýar hem gurplanýar. Bu bolsa kalhozyň häzirki keşfi. Söz ýok. Ulu kalhoz. Bir ýerde edilýän işleň meşhuri, ýylatyň ýaşaýyş derejesiniň tutumy bilen kwapdaş. Gynantygym entek şular ýaly medenet köşkleri köp hojalyklarymyzda ýok. Gökde owasynyň adamlary bolsa, ony bir wagt kurdular. Biz şu ýerde Peyği Annaýew diýilen bir ýaşyla gawat geldi. Ol öz maşgala çilenleri bilen mydama kulugyň töweregini guldarlygy öwürmegin aladatyndan. Şeýre häl işini ýaş şatynjalar gelýärler. Özüm oblustyň dürli ýerinden ýadgarlygy gül destelerini oýýarlar. Iň mukaddes saýlan ýer, iň gözel ýer bolmalydyr.
Ine Ustad Bagwanyň öz owasyna yürekden verilen adamyň kirşeýli. Owa gurwaglyga dörenip otyr. Oň merkezi bolsa şähere gaýra durdydyr. Bir de bagwançylyk edýän Murat Aky bar edem, näçe diýsen ýakyn sözler aýtmak bolar. Owa şular ýaly sady, göwnaçyk adamlar bilen owadyr. Murat Aga her gelen mihmana hödürleýän duşçyry üçin münkerim tawursyny aýdasyn gelýär. Adatça owy ýaşamak üçin owy işlemeli ýaly. Dogry söz. Halgodyň baş buhalteri Berdimir bilen ýa bolmasa baş ykdysadçy Berdiýaz bilen gürleşip görün. Olar owaň sosial programasyny durmuşa geçirilýär barada bir näçe meşgul uly sanlar aýdarlar. Olaň bize beren maglumatynyň käbir setirleri bilen tanyş bolun. Halgodyň ýyllyk pul ýerdeşdi 10,5 milyon manada ýetýär. Geçen ýyl halgoçylyň zähmet hakyny berilen pul 6 milyon manatdan gowrakdyr. Orta hasapdan bir halgoçyň gazancy 4174 manat. Bir mehanizatorun gazancı bolsa 4613 manata barabardyr. Ýerdejiň ýygyderli artmagy sosial sferada öz güýjüň bilen köp zatlary durmuşa geçirmäge şert durýar. Häzir siz oň şeýledigini göz ýetirersiňiz. Ine şu kadrlar sizi halgodyň şadýan nip mäherli at taklan çağlar wagynyň ýeşi bilen tanış edýär. Onu 187 çağı terbilenýär. Çağı durmuşun gülü. Şo gülün parlak ösmegi açılmak üçin elbetde alada bar edilmeli. Halgoz körpeler baradaky ähli aladany öz üstüne alýar. Şadýanyny terbiýe alýan körpeler günne 4 gezek naharlanýar. Bizim öz işine ihlasly terbiýeçilimiz bar. Olar körpeler bilen iş geçirenlerini ören gyzykly formalary, usullary oýlap tapýarlar diýip çağlar wagynyň müdiri Dökre Berdiýew aýdýar. Öz ülkäň taryhy barada şeýle usully gurrun geçirmek bir nähil peýdali. Dogrudanam şadýanyny mydama edillik şadýanlyk. Her günahşy medeniýet köşkü köp adamly. Bir yerde dürlü kurjoklar işleýär, duşşuklar, ýaryşlar geçirilýär. Özüm käbir owalarda bolşaly, ýöne bir göz üçin geçirilmän her bir çäri ören gyzykly gurulýar. Owa adamlarynyň ruhy baýlygynyň derejesini göz ýetirmek üçin medeniýet köşküne kitapxana gelip göräýmeli. Bir yerde 25 ýyllyk tejribesi bolan öz işiniň ustady Nagym Nazarow okujylaryň hyzmatyna taýýar. Kitapxanaň 5000-den gowrak kitap fondy, 700'den uğrak okucusu var. Kitaphanada dürlü tematik bölümler var. Murgaply yazdy şahirlaryň eserleri bolsa, aýratyn bölümde goýulupdyr. Hemme zat bilime, ýeňşem bilime baglylar. Beýik yazıcı Maksim Gorkin aýdan bu sözlerini owa adamlaryň her biri öz kalbyna singdirmäge çalyşýar. Owa ýaşlarynyň köpüsi çeper eller kurjogyny öwes bilen gatnaşýarlar. Oňa oğul bäbek urazgyrdy we ýol başçylyk edýär. Owa gyzlary olaň ekin meýdanyna pil tutup bilýän, tonlap paýta ýygyp bilýän, tüýt sagyp bilýän, iň esasy bolsa gyzgyn tamdyrda çörek pişirip bilýän elleri, iň nepis nagşlary da ötde gelýär. Bagýyzdan köpsi Hans kurjogynyň çilenlerdir. Gyzyl çoğ boluşup heýle çykanna näz kirişmedir owa gyzlary. Bu ne gudrot beýle ýürek taryny heýjany getirir hoş owazlary.
Birisi paltanın ustadı görür. Birisi coşturur ak süt gözünü. Ehlisi dirgip bir acıp dünya. Şöhratı vesliye diviz dilini. Ova yaşları. Ayratin kızlar aydım sazın kıvısevi. Akkiz muhaliva hem şolong biri. Ol ovadaki çağılar vağının terbiyeçti. Akkiz ıhlaslı zahmet hem de lavzlı aydımlar üçün ovadaşlarının köp gözek berekellasın alli. Yarım gülü
Oban Kuonji. Olar ulu güç. Kalkozun Komsomol komiteti ýaşlyň 800 golaryny özüne birleşdirýär. Türkmenistan Komsomolunyň merkezi komitetiniň çyleýäni Zöhre Berdiýewa, mehanizator Güýçmurat Aşerow, Internasional Eferler Sowetiniň başlygy Bayramgaly Gurban Nurdiýew ýaly ýaşlar her bir işte görüldi. Bugünkü maslahat owan ýaş talantlarynyň görejiliğine, olaň problemalaryna bagşlandy. Şonu bazar gurdup bilen Baba muhalifin halk aydımlaryny aýtmagy barha turgulneşýänlikler bellendi. Yazamadım can yollasın o aile yaylık topal baştan oy yüğünü yine verdin boy o yine verdim bana verdim yoy dağlarda duman verdim yâri ineni verdim banayni verdim oy dağlarda duman verdim yâri Hasibari yâre Taşları tutarım kariboye O akı usulü koşay gari yâre Min düğüneyine verdim boye O yine verdim sana verdim boye dağlarda duman verdim yâre yine verdim sana verdim boye dağlarda duman
Owan pasyology ýakymly täsir galdyrýar. Gönü köçeler, bağ wagtçy, gelişikli salynan jaýlar. Ine şulardan çen tutsaň, kalhoçylyň ýaşaýyş derejesini gödüňe getirmek bolýar. Mellekler problemasynyň çözülmegi bilen owan apdalyndan ýene bir owa dörýär. Kalhoz meden durmuş sferasynyň köp meselelerini öz güýçi bilen çözýär. Mysal üçin, hammamyň kadyry işlemegi ýoly goýuldy. On apdalyna dermanhanaň jaýy ýetişip barýar. Ony urulşykçy gyzlardan düzülen brigada urdy. Owada tikin sehinin bolmagyny ören bähwetli. Ol bu tarapdan ayal gyzlar iş bilen üçin etse, ikinji tarapdan geýim işini tikdirmek, uzak ýere gitmek aladasyndan ninlerýär. Tikin sehinin müdiri Oğul Şeker Orazmuradowyň aýtmagyna görä, owa adamlarynyň gowy geýinmägi bolan islegleri güýçli. Altı 90 okuwçy orunlyk mektebiň gurulşy alınıp barylýar. Owa Sowetiniň jaýy. Kalgoz her brigadada mögzümleýin çağılar wagynyň bolmagy barada hem alat edýär. Sosial sferaň mühim meselelerinden biri bähmet adamlarynyň saglygyny goramakdyr. Ene şu ýerde din jalşy bolar diýip kalkoz ýol başçylary anamlaýdýarlar. Innik wezife şeýle ýagşy niýetiň tez durmuşa geçirilmegini gadanmakdyr. Göräýmege sosial sferada edilen işler az däl. Ýöne entek-entekler edilmeli işlerem örenken. Kalhoz problemetiniň başlygy, ykdysady alymlaryň kandidaty berdi şeýle gurrun berýär. Bu şu adına kalhozmyz Murgaw raýonunda da, Maroblostumuzda da köp puwdokly iri hozurklaryň biri hasaplanýar. Kalhozyň jemi 40.000 hektar ekinde dolanşykly meýdany bar. Şol meýdanyň 3400 hektary pagtadyr. Jemi sürümli ýerleriň sany bolsa 6000 hektardyr. Şol elbetde ýüpek pagtaň hektary jemi sürüm pagta ekilýän ýeriň 74%-ni tutýar. Şonuň üçin şoň girdejy hem biziň jemi girdejimiň köp bölegi hasaplanýar. Geçen ýyl bu kalhozyň umumalan girdejy 10 milyon. So 10 milyonyň 50%y 5 milyon manada sap girdejidir. Elbetde kalhozyň ykdysady ýagdaýy oňat bolan üçin kalhozçylara paýlanýan pul girdejiler hem elbetde umumy alsaň. Şonuň bilen birlikde kalhoz diňe bir tank pagtaçylykda däl, başga puwdoklarda da umuman netijesi elbetde. Emma şeýle de bolsa, ana göw öndürmekde, däl öndürmekde, bakça öndürmekde köp kemçilikler bar. Soňky ýyllarda esasy üstüne pagtaçylyga berilip, bagçylyk, bakçaçylyk, ýa-ni göw öndürmek, kalhozçylara, adamlara zerur gerek bolan produktları öndürmek ünsüden düşürildi. Indi bolsa soňky ýyllarda şu zatlara köp üns bermeklik talep edilýär. Elbetde şonu nazarda tutup kalhozmyz şol ekiniň hektaryny köpeldýär.
Ve şondan alınacak hasılları köpeldiler. Edil geçen yılın praktikandan aytmak olacak şu yetiştirilen göğ önümleri yerleştirmek problemi olup duruyor. Pomodor, kaşır, şuunur, floreal ekinleri. Sol olsa inni fikre diyas bizim iktisadi yağdayımızın mümkünçülükleri var. Sonun için gelecekte kalhoz problemiyesi planlaştırıya konserve sehini kurmaklığı. Sonu özümüzde yankı işlep becerme için. Elbette şu esası girdeci kalhoz problemiyesinin şu girdecini kalhozun behvidine görüktürme için köp işler geçiriyor. Na telim yıldan bir neçe yıldan beri gazlaştırma işi devam ediyor. Elbette bunun başlananında 8 yıllar oluptur. Gaz kuruluşunu başlar. Ama öğren hayal depinlerde alınıp parlıyor. Son turboları yetenok, beyliklatlar yetenok deyip şunu kuruyan idareler öğren hayal yagal giyiciktiriyor. Köp vaatler geçiriyorlar. Son yıllar şimdi kalhozunu sül belli bir kurammalarla şartname bağlaştık. Son turbasına kömek etmek, şu yakın 2 yılın içinde gazlaştırma, kutormaklık. Hem de yakın günlerde biz yine bir şartname bağlaştık. Olam kalhozun melleklerine, caylarına su pravatlarını çekmeklik. Elbette ondan başka da kalhoz problemiyeti köp işleri planlaştırıyor. Ulu masterskoy kurmak, ulu dökünüskalatlarını kuramak. Elbette şu işleri biz durmuşa geçirer. Kalhoz problemiyeti, parti uğraması, bütün kalhozun aktivilen maslahat edip, umumi ınakta karar ettik. Toronto vefat olan yigitlerin kalan maşgalalarına 30% pensiye kömeğini belledik. Kalhoz problemiyeti dine ol çarelerden başka da sosyal, medeni bir neçe kömek çarelerini durmuşa geçirmekliği planlaştırdı. Yankı kalhozun caylarını remont etmek ve yankı pensiyesi az olan kalhozun pensiyesini köpeltmek ve şoňa meňleş bir neçe çareler belledi. Elbette bir söz bilen aýdamyzda kalhoz problemiyesi bütün ekarançylykdan, mallarçylykdan ve başka puudoklardan girdejini geçen ýylka garanyňda has köpürek bolar ýaly işler geçirýärdir. Elbette soňky wagtlarda partiýaň, hökümetiň bir de hödürleyen bu metotlary var. Sol metotlaryň esasan yankı kärenne potrotçulugy, maşgala potrotçulugy. Solam häzir bizde batyrgay ornaşdyrylýar. Elbette bir şoň asabyna da belli bir derejede o hozurluk önümlerini öndürmekligi artdyrar diýip umyd edýär. Elbette bir söz bilen aýdanmyzda kalhozçulary ören häzir oňa tutan ýerli işleýärler. Häzir şonu aýdy biljek. Olar 1990-njy ýylda şu öňünde duran wezipeleri o hozurluk önümlerini öndürmekligi has arttırarlar, gilam gow jemlerler diýip önem bildirýär. Bir wagtlar murgaplylar, gawun, üzüm, buğday diýen ýaly ekilem ustady. Inni bolsa, inni olar paltaň ustady bolurlar diýip anam bilen aýtmak bolar. Onda da ýençe tüýümli paltaň. Kalhoz 3400 hektar meydana gowy çekýär. Şoňam köp bölegi, ýagny 2000 hektarynyň gowragy Howuzhan massivine ekilýär. Ýöne meden zona bilen tarp berdiňeşdirseň, hasyrlyk babatda 10-15 sentner tapawut bar. Muň özi her ýyl 2000 tonna paýty ýitirmek diýmekdir. Ine koý bu şoförler şu ýagdaýa bir ünsürme karar etdiler. Muň üçin tarp ber massivine agrotehnikan gowlandyrmaly bolar. Şeýle hem adamlar baradaky alada güýçlendirilmelidir. Belkem başga çärelere mardyr. Gurrunky, ýöne ol başga gepleşiň tematy.
Baharda şer wirsi müň bolsun elip umyt bilen toprağa atılan tohumlar altın gämikler bolup parlap çykdylar. Inni olan hyzmatyny ýetirip bermeli. Potroçiň, käreneçiň özüni görkezmeli döwri geldi. Kalhozyň daýhanlary gowaçaň, beýleki ekinliň hasyllygyny artdyrmakda ýene bir zady bel baglaýarlar. O da bolsa owadaky biolaboratoriýaň hemde biofabrikaň kömegidir. Bir yerde ataly ogul Nurberdi Täşmuratow bilen Berdimuhammed Täşmuratow tähmet çekýärler. Olaň ýol başçylyk edýän kollektiwi ziýanly möwer möjeklere garşy güreşýän peýdaly möwer möjekliň ýeterlik mukdaryny taýýarlaýar. Şeýlelik bilen hasylyň biolog tarapdan ygtybarly goragçylary bar. Şifadyna kalkoz, mallarçylyk babatda hem oblastyň iň oňa tojalyklarynyň biridir. Berde o tim meselesi paýta bilen deň tutulýar. Çünki diňe dok mal köp önüm berip biler. O timlik ekinliň ýagdaýy bilen kalkoz başlygynyň ornatary Durdy Pattiýew tanış edýär. Her kalhozumuzun perkok eden meydanına dur. Kalhozumuzda 30-40 hektar yere perkok ekildi. Şunun gow hasyly emalyar. Perkonu bir ekenmizde bunu bir arpa bilen garap ekýär. Ine görüp durýansyňyz. Şu wagtlar häzir perkon gülleýän wagt hem arpaň hem başlayan wagt döwrüler şu wagt. Şu döwürde biz bunu ýygýar. Hem de bunun ören gowy hasyl alýar. Kış döwründe biz perkony towuklara, doňullara bermek üçin goýak masda hökmünde ulanýar. Bunu kär hojalyklar perkonyny gowşadan bolsa biz bunu gowşadamyz. Bary ekinden ören gowy peýda bolýar. Şeýlekde de Mekke, därelik Mekke, filosofik Mekke ünsi güýçlendirýär. Bizim därelik Mekke'mizden yıllar 50-55 senetlerden däň alýar. Şeýlekde de mahallamyzy gowy imitlendirmek üçin ot imbadasyny döredýär. Kalhozyň gara mallarynyň sany 3300 dönem geçýär. Dogry, heniz bir ýerde ähli işleri mehanizmleşdirilen tipli ferma ýa-da kompleks ýok. Bu mesele kalkoz prawleniýasynyň üns merkezinde. Ýakyn ýyllarda tipli sygyr jaýynyň gurulşyna başlanar. Oňa şüphe ýok. Häzirlikçe bolsa mümkinçilige görä ýönümi köpendirjek bolmaly. Şeýle dedilýär. Her sagyrdan sagylyp alynýan tüýdi hadaplatan ýokary netijeler barda gurrun etmeli bolýar. Mysal üçin täşnigat allaýardy we geçen ýyl her sagyrdan 3817 kilogram tüýdi taýýanly. Ogul Urban Kelbe boldy 3745 kilogram. Tutuş ferma boýunça şu ýyl her sagyrdan alınjak tüýdi 3400 kilogram bolar. Tagymçylyk käriniň kynçylygy hemmelere bellidir. Şoň üçin bir ýerde mallaryň höwesi hem önürjilikli işlemekler üçin şertler döredilýär. Fermada bizim bir öýmiz diýip tagymçylar degişýärler. Ýöne bu degişmede uly many bar. Her bir hojalyk ady älime ýaýran ahal teke atlarynyň köpelmeginiň ardawyna. Koý bişwadyna kalkozum şeýle hojalyklaryň biri. Şo maksat bilenem kalkozda aýly guruldy. Garagym, partizan, kölege, heniz bu bedewler märekeli uly ýarşlarda özlerini görkeler diýip pikir edýär.
Menüňde şay bolsa tükel eswabi, Tagty Süleyman'nır üstü bedewun. Jol eýlesen atlas bilen derwabi, şonny biarmanır üstü bedewun. Dal bedew ýigidi ýetir murada, ajab hoş görkedir ýakyna ýady. Bilseňiz yaranlar öter dünýäde, döwletli döwranlar üstü bedewun. Bedew menen hatta bolsa sag olur, çeşmi harap olur, keyfi çağ olur. Köňli hup açylan täze bağ olur, bunça gülistanlar üstü bedewun. Men erirmen bir bedewun şeýdati, dünýäni eýlärim onuň pidati. Bedewi mert minse çokdur peýdati, namarda ziyanlar üstü bedewun. Älimi dolupdyr bedewun adi, ana hem yaraşar etsi her zadi. Yürüyüp tanışmağı yakyny ýady, bir turpa seyranlar üstü bedewun. Şu filmi kärenleşi mallar Amanyeli bazar barada kadrlar goşmamy soradylar. Ol şoňa münasip işler. Pikir edip görüň. Bir kärenleşi 70 tonna et öndürýär. Amanyeli we oň maşgalaçylenleri kärenleşilik hereketiniň peýdali, dogry ýollugyny subut edýärler. Şeýle adamlaryň kalhozda tarpasy uly. Owan öz bagşylary, azanlar bar. Owada bagşylar şeýle ýetişýär.
da barış yer taptırma ikin ekmağı. Malkımı yiyince geçti aradan, malkımı yiyince geçti aradan. Kimden uhar eden, kim uhar eden, her kim ötüdüğün olsun yaradan. Bak hayal etmesin yine bakma. Her kim ötüdüğün olsun yaradan, her kim öz alanın olsun yaradan. Bak hayal etmesin yine bakma.
1990 ýylyň 9-njy maýy. Bugün oba adamlarynyň hiç wagt ýatlaryndan çykmasa gerek. Çal başlyk hojalar, mehrem eneler, ýaşlar, umuman Göktepe obasynyň ullan kiçe hemmeti beýik watançylyk uruşuna gatnaşyp dolanyp gelmedik obadoşlarynyň ýagty ýadgarlygynyn öňünde ýene bir gedek başa gidiler. Bu obadan 269 ýigit uruşa gidip, şolaň 157-si wepat boldy. Beýik ýeňşiň 45 ýyllygy. Şoň obada ine şu görýän ýadgarlygyny gaçyldy. Kalkoz başlygy Berdi Seýidow. Yoldaşlar, hormatly veteranlar, tawara gelen mehmanlar, şuun vatançylyk uruşunyň beýik ýeňşiniň 45 ýyllygyna bagışlanyp kalkoz problemiyeti bütün rahmetkeşlerimiz uruşda wepat bolan gerçeklemini ýadgarlyk guradylar. Şol ýadgarlyk mitingini açyk diýip elan edýär. Nejis uruş hatta iň çetki obalara hem betbagtlyk getirdi. Uruşyň salan ýaralar heniden biten o. Çykyş edýänliň her birini döreýän tolgunma duýgularyny düşünmek kyn näl. Partiýanyň raýon komitetiniň birinji sekretary Taýlan Muhammed Meredow. Faşistik durumdan azat bolunan bunu 45 ýyl bolýar. Beýik ýeňşiň gazanylmak üçin göz janlaryny ortaga goýan uruş we rahmet veteranlarymyň hoşamaýy sözleri näçe aýtdyňam bäden aýdýar. Hormatly veteranlar, beýik ýeňiş bayramlary bilen tüýsürekden gutlaýar. Janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, arasda asmanyň astynda agytyp çoguplygyňyza gowanyp gelmeňizi arzu edýär. Soňra raýonyň äkli veteranlarynyň hormatyna ýygnançyk kuruldy. Olary ýadgarlyk sowgatlar gowşuruldy. Gowwaly günleriň azabyny gerdenine çeken, durmuşyň ajysyn süýçisin dadan bu adamlaryň merdanlygyna hayran galmaly. Rahmet veteranları Tuğuk Berdayeva bilen Halnabat şary waň ýatlamalary. Men durmuş ýolum şu ýalyn ýyllara gawat geldi. Men 42-nji ýylda oğlanlar durmuşa çykdym, bir ýaňgyr ýerim üçin diýilen günem ýoldaşym fronta gitmeli boldy. Olam 3-nji mekdepde okuwel müdir bolup işleýärdi. Ondan soň 23 gün tuğla oturan diýelim şoň ornuny tutup muallim bolup
45-nji ýyla awgustyna çenni bolum işledim. Ondan soň dikeldi buyuran otlun hocalygy dikeltmeli. Şondan soň 50-nji ýyla barýança men kalwozda dibine otly işledim. Ýokary hasylçy dibine ot. Şol 47-nji ýylda da meni oğurdaşlarım Respublikan ýokary häkimet organına deputat görkezdiler. İrliğine 4 sarayına deputat görkezdiler. 50-nji ýyldan 77-nji ýyla çenli däň gaýsaja lemi terjüme halymy daşy. 77-nji ýyla çennem Gökde Powaty ötüňiz kolgomly işledim. 77-nji ýyllaram 86-njy ýanwaryna çennem şu kuyuşu varına kalwozda medeniyet barada ornmasar bolup işledim. Benim diýäňi Hallabat etdi, Hallabatın kön durmuşymyz meňdeş. Meňem adamym öýene etdi, onuň kalwozda işläp berdim. Şo wagtlarda obada bir garry adamlar galy, çagalar galy, şoň aýallar galy, şo adamlar bolmandan birem kantora çagalar kantora barıp kantora täbil işledim. Hem eskalatçy boldum. Ondan soň parkatynjy ýylyň belli berinji ýyla çenden parkatçylyk brigady boldum. O adam uruşuny ýerde kynny. Depip ne ulugda atdylar ýokdy maşinlar. Şonu da dolmadyk kelim ýokdy. 51-nji ýyldan 54-nji ýyla çenden bayramalla kalwozdaşlyklaryny taýýarlayan orta hocak mekden okuw etdim. Ondan gelbemdänim kalwozda 54-nji ýylda gelbem kerançylyk ornmatary boldum. Leylin meni kirip bir ul kalwozdy. Ondan danim 64-nji ýylda kalwozmy aýyrdylar. Şondan berem kalwozda 78-nji ýyla çen hem partorg bolup işledim, hem medeniyet ornmatary bolup işledim. Indi häzirem diýin çalyp görün. Murga vakya. Durmuş dowam edýär. Galkynyş döwrüniň ol gyzlary bolsa, özleriniň şöhratly işleri bilen owaň taryhyna täze sahypalar ýazýarlar.